Onkilenji gysmat dinde mejburçylyk ýoklugynyň hakynda. Bu gezekde mowzugymyz adamzadyň imanynyň imtihany bar. Şu imtihanlaň ahyryna çenlim kamyl dogry tugrusynda durmaklygynyň hakynda. Nahmedu we nusalli ala Resulil Kerim. Muhterem musulman doganlarym, onkilenji ýere hä gelip ýetdik. La ilaha illallah Muhammed Resulullahnyň hakynda gürrüňdeş bolup gelýäs. Belli boldy şuny düşünen adam, şuny düşünip aýdan adam, şuňa ygrar eden adam özünde zendigide ygtyýary ýoklugy şoňa hakykat belli boldy. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen adamda indi oň zendigisinde ygtyýary ýok. Men halan zadym geýjek diýip başarmaýar, halan zadym iýjek diýip başarmaýar, halan zadym gözlejek diýip başarmaýar, halan toýuma gitjek diýip başarmaýar, halan mamlam etjek diýip başarmaýar, halan jürem awdalanjak diýip başarmaýar, halan jüre toý tutup başarmaýar, halan jüresi ýa tutup başarmaýar, belki la ilahe ýok hakimi, ma'budi, laýygy ibadati, laýygy itaati illallah diýdiň dämi? Şonda meniň hakimim, meniň ma'budym, meniň Rabbym, meniň dessurdähendäm zendigide Allah tebarek we taala diýip aýtdygy musulman dogan. Ygtyýar bizde goýmapdyr şu keleme. Sahabe-i kiram radiyallahu anh düşünip aýdypdyrlar, şuňa gaýym durupdyrlar. Emma biz muny düşünmän aýdansak, bize ýaşaýyş gerek, elle näme afa-safaçylyk, bäş wagt namaz okaýsaň bolar, halk bilen işiň bolmaz. Ýok musulman dogan, la ilahe illallah durjak bolsaň, yslama görä ýaşajak bolsaň, hetmin naratylar bar. Azmaýyş etýär Hudaý tebarek we taala. Muhtelif suratynda. Kepsiz gürrüňsiz gezip bolmaýar. Kep gürrüň hiç wagtda tökenmeýär. Kimlere tökenmeýär? Imanly adamlara tökenmeýär musulman dogan. Çyn imana görä ýaşajak bolmaýan adamlar hemişeki kep gürrüňde bolarlar. Eger sen ýeke şo kepgürüň içinde Allah tebarek we taala imanly adamlara aram eş berýär. Ýöne zor kepgürüň bolup durjak musulman dogan. Jengi Jemel ýalak, jengi Seffin ýalak, jengi Nehrewan ýalak, Hawaryç ýalak, ýene bir zat ýalak, şuňa meňzeş kän kepgürüňler dol döräp durjak. Mejmua suratynda döräp durjak, hanabadagi suratynda döräp durjak, ferdi suratynda döräp durjak musulman dogan. Ondan şo taýdan doga etmeli, ýa Allah meň soňum iman edeweri. Şu imtihanlardan ýa Allah men ak ýüz çykaraweri. Ýa Allah din diýanta duşman bolup berler ýa Allah men sebep azmaýyş karar bermäweri. Ýa Allah sen azymy alş etjekdigiňi aýdypdyrsyň. Ýa Allah meni ahyr deme çenli dogry suratynda imana görä durmaklygyny ýa Allah maňa towfyk berewer diýip musulman dogan Allah Tagaladan diläp durmaly. O näme diýip? Çünki imany imtihan etýär Hudaý Tagala. We äsli musulman dogan şoň ahyryna çenli sagaman barmaklyk. Ahyryna çenli sagaman eltmeklik musulman dogan. Barda sure Haj oky, 10-njy aýat, 11-nji aýat. Allah tebarek we taala La ilahe illallah diýen adamlar, ol la ilahe diýen adamlar eke, ýöne Allah Taalaň marakyň aýtýan bendesi bolubilmeýärler. Hoşluk gelende Hudaý bilen, din bilen, diýanat bilen, narahatlyk gelende halk bilen, il bilen, nefs bilen Allah tebarek we taala şol adamlara gaty şol adamlardan gaty narda bolupdyr. Inälekem aýatyny okaýan musulman dogan. We minen nasi men ya'budullaha ala harf. Adamlardan bazylar bar diýýär Allah Taala. Adamlar şu adamlar bar diýip aýtdygy, ýagny nagadyr adamlardan Hudaý Taala narda açdy. Sure Hac 11-nji aýaty bar oky. Wa minan nasi men ya'budullaha ala harf. Adamlardan bazylar bar. Allah'ın ibadet etýärler bir gapdalda diýýär. Meýdanda diýýär diýýär. La ilahe illallah diýipdirler. Muhammed Resulullah diýipdirler. Allah'ın ibadetine gezipdirler. Ýöne meýdanda dä diýýär. Meýdanda dä diýdigi näme? Şaýat her kim bar çirini siper etsin, gursagyny öwe tutsun, men meýdanda diýsin. Emma Allah tebarek we taala şoň yzynda kynçylyklar bilen adamzadyň çyn meýdanda ýa meýdanda däligini, çyn imana görämi ýa imana görä däligini, Halyky ileri sürýärmi ýa halky ileri sürýänligini, dini ileri sürýänligimi ýa ili ileri sürýänligini musulman dogan Allah tebarek we taala kynçylyklar bilen belli etdi. Ne yaparym? Inälekim Allah taala aýtdyr. Ve minen nasi men ya'budullaha ala harf adamlardan badylar bar Allah'ın ibadet etýärler bir gapdalda. Näme diýdigiň ýa Allah? Fe in asabahu haýr alyp barýan ýoluna haýyr ýetişse, itmeenne bihi mutmein bolýar, şo ýola gaýym durýar diýýär. Emma we in asabethu fitne kynçylyk gelende, narahaty gelende, kep gelende, gürrüň gelende inkalebe ala wajhi yzyna öwrülýär diýýär. Ýagny perişaniýe durubilmeýär diýýär. Häki la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen adamda ha Allah Taala şoň hakynda näme diýýär? Hasiret dünýä wel ahire. Dünýä ahyretde betbagt şo diýipdir. Näme diýip? Bir entejik zatdan üçin bu dünýesini o dünýä o dünýäň gabalynda şu dünýä mana ygtyýar eden adam musulman dogan. O dünýesini mana hem satan adam musulman dogan. Haçan şoňa Hudaý taala şeý diýipdir, kynçylykga düşende yza urulýan adam musulman dogan. Şu taýdan Hudaý saklasyn, ýagny säý etmeli bir dogamyz şu bolmaly ki ýa Allah öwde kynçylyklar ba, narahatylar ba, ýa Allah maňa sabyt gadam durmaklyga towfyk berewer. Dogry durmaklyga towfyk berewer. Narahatylar, kynçylyklar, narahatylar zor gelip durýar musulman dogan. Şo taýdan sahabe-i kiram radyýallahu anhum gaty gorkýarlarmyşdyk. Nämeden? Ki mabada öwde bir kynçylyk bolamasyn, men marahym yzyma öwrülamaýyn. Şondan gorkýarlarmyşdyk. Ez jümle inen eken, Hazreti Ömer Hattab radyýallahu anhu diýe, Lemma kâne ýewme Haýbar, Haýbar güni diýe, o hem jeňgi Haýbar bolanda, ýehudiler zatlar öldürilen öldürilýär, galan galýar. O hem şu zada sahabalardan şehit bolan adam bar. Şonda diýe, Akbala nefer min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem fekalu fulanun şehidun fulanun şehidun. Şo formy sahabalar diýe, şu arada jeňde ölen adamlary şu meýdan jeňde her kim gyrylgany bolaýlanyp ýaty. Şonda birine ok degipdir, birine palta degipdir, birine kerki degipdir, birine Neýze degipdir, birine gylyç degipdir, biriniň gulagy kesik, biriniň boýny kesik. Sahabalardan şonda ýaňky gabyrlar, jesetleri bar, şu gözläp uranlarynda bir näçe adam falany şehit, falany şehit, falany şehit diýip aýtyldy diýýär. Tak bir bir adama bardylar diýýär, falany şehit diýip aýtyldy diýýär, ganyna bulaşyp ýatan adama. Pygamber Muhammet hergiz beýle däl diýipdir. Şehit däl şo diýip diýýär. O näme ýa Resulallah şehit diýýär? Onda şo diýip diýýär, bir däne çadyr ogurlapdyr, nahak maly ganymatdan, şo derekli Pygamber Hudaýam şo jähennemi, jähennemde men şony gördüm diýýär. Tora Hazreti Omar radyýallahu anhu Pygamber Hudaýam diýipdir, Ýebnel Hattab, eý Hattabyň ogly, bar adamlara çykda gygyr diýipdir. Şo meýdan jeňde. Nämäň gygyrmaly ýa Resulallah? Ke la ýedhulul jennete illel mu'minun. Gygyr, ha adamlar şuny düşünsinler, Mu'minlerden başga bir adam hiç kim jennete girmeýär diýip aýt diýipdir. Hazreti Omar razyýallahu anh şondan dahy çykýar. Şol meýdan jeňde täze jeňden gutarylan wagtlary gan üst-başlary, ellerine gylyç, ok degene ok degipdir, ýaralan ýaralanypdyr, şehit bolan şehit bolupdyr. Şo porym kynçylyklaryň içinde Hazreti Omar razyýallahu anh gygyrdy diýýär ki, Eý adamlar gabatdan gulak asyň, Jennete fakat mu'minler girýär diýipdi. Mu'min diýenler kim musulman dogan? Atdy günä bilen ýaşamaýar. Atdy hylaf sünnet gezmeýär. Atdy hylaf şerigat gezmeýär. Bäzem günäkär bolsa, yz ýanynda şony näme etýär? Istigfar bilen, toba bilen näme etýär musulman dogan? Jobran etýär. Eger ehýanan ma hakkun nasda bolsa, ony çamjak ýerini ödäpde ýerine getirýär. Dikkat et musulman dogan öde. Bir adamlar bar içi jan bilen din diýip ýärler. Aslynda ýüreginde ikilik ýok. Çyn Hudaý diýip bir adamlar. Evde kynçylykly gelýär, narahatlyk gelýär, durubilmän yza öwrülýär. Allah Taala şul adamdan narza. Şul adamlar eger toba edip-de, öwrülip-de dogry durmasalar musulman dogan imanly gitmekde kyn ýaty. Nagadar adamlar bar bilansbet, aslynda ýürekden öz iki. Dil bilen la ilahe illallah diýýär, Muhammed Resulullah diýýär, emma ýürekden başga bir zat el çeksen aýt, ganymat bolsady bolar diýip duran adamlar. Olara Hudaý saklasyn. Olaň sypatlary munafyklaň sypatlary Hudaý saklasyn. Bir musulman eken la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip dur, oňa munafyk diýip bolmar. Ýöne munafyk sypat diýip bolar. Ki sen ya'muruna bil munkar diýip Hudaý Taala. Munafyklar tilke buýurýarlar diýe. We yenhewne anil ma'ruf ýagşydan gaýtarýarlar diýe. Munafyklaň sypaty tilke buýurýarlar. Sakgal goýsa oňa at dakýar, giň köýnek geýse oňa at dakýar. Nädip gezip ýan diýe, beýdip bermelidir diýe. Tilke buýurýar özi. Ekerdim urdurmasaň bolmar, falan etmeseň bolmar. Gawy eden adama, on biriniň öwünden garşy gelip, nauzbilla, ol adamlaňa, ol adamlar ýüze ýüz, eger şu gylyk häsiýet bilen gitseler, set derset musulman dogan imansyz gitýärler. Emma ol musulman doganlarym ki, men hem şonuň jümlesinden, bizem ki Hudaý pygamber diýip başlaryna togalanyşyp gezipýäs, doga etmeli, öwdege näme kynçylyk boljagy belli däl. Näme narahaty boljagy belli däl. Şo falaýdan Rabbana la tuzigh kulubana ýaly biziň ýüreklerimizi gyşartma, ba'de iz hedeýtena hedaýet edenden soňra, Ve heb lena min ledunke rahme inneke entel wehhab diýip, mana şuparym Hudaý Tagaladan ýalbarmaklyk gerek. Bilýäňmi? Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeýtena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel wehhab. Şu dogany manysyny öwrenip, barha-barha okyp-da, sabyt gadam durmaklygy Hudaý Tagaladan islemeli. Şo mantagada biz adamlary tanýarys. Hak aýtdylar. Hak şu diýdiler. Falan zat haram diýdiler, falan bidgat diýdiler, falan falan diýdiler. Emma soňra yza dolandylar. Aýdanlaryna ökündiler. Bu gün özleri iýip ýerler. Ahun molla bir şeýdip kesip ýerler. Ahun mollaň-da özüne bir imtihany bar. Garaçyň-da özüne bir imtihany bar. Erkegiň-de özüne bir imtihany bar, zenanaň-da özüne bir imtihany bar musulman dogan. Onsoň şo taýdan yslama görä ýaşaýly. La ilahe illallah Muhammed Resulullah tagazasyna görä ýaşaýly. Bu kynçylyklary berdaş etmeklige Allahdan towfyk diläýli. Imtihanlardan ak ýüz çykmaklyga Allahdan towfyk diläýli. We kutaýlary, kemilerde istigfar bilen, toba bilen, Sadaka bilen el garyp gasarlarymyza bermeklik bilen jobran edeliň. Umyt bak Allah Taala bizi hem şu dünýeden imanly alyp gitsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.